Tamam. Ferhat, men sana aydypdym ha, bilýärmi? Men hiç gaçan söýgülemiň güni ýykmaýan dep. Bilýärmi? Şunam şol biziň stand-up'da geldi. Owa. Häzir şonu tarif edýär. Neydi? Ey Aydar, sen çal. Näme salsaly? Akomplement. Güdaçki da kılsa da garap bilim bükülse de eger dünya yıkılsa da sen gönlüňi ykman balam kynçylyklary çekerin soğan ya keşirekerin taysany urup yıkarın sen gönlüňi ykman balam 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 sen gönlüňi ykman balam gezeriz Türkü eýrany bolup älemin hayrany çökse-de Hyty diwary sen gönlüňi ykman balam näme geýsem geýdirerin näme iýsem iýdirerin iň bolmana dadyraryn sen gönlüňi ykman balam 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 sen gönlüňi ykman balam bayram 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 Jaçkam, iyi dinle. Sen geliysen gelerin sen gülliysen gülerin sen ölliysen diýmersiň ha ölerin emma gönlüň ykman balam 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 sen gönlüňi ykman balam. Nätti? Razi mi? Ey Feride. Şonno da ni davolno. Inne näme ni davolno bolýar? Murat, şu wagt göni deyip dursun ara. Senki näme? Ýür gitdik. Ey meni, ýöri.